Ine de bugün günlerde bir gün atlı gepleşigimiz Yedigen Video Studiyasy owadyň platformasy bilen birlikde taýinlanyp size ýetirler. Gepleşigiň başyny öz döreden şeýler titirlen bilen başlamakçy. Diýenler dal bedegler meýdanyny bellidir. Çyn derwişler hak Huda diýip Hudasyny bellidir. Ali'nin ala meýdany senasyny bellidir. Hak pelwanyň halky saýlar, halk sedasy senne bar, halkymyzyň owadasy, hakydasy senne bar. Belki şu setirlerden hem aňansyňyz, biziň gepleşigimiziň şu günkü mehmany Ustad Bagşymyz Pelwan Halmuradow. Sağ ol Şöhratcan, şu gün tölemine. Günlerde bir gün gepleşigine mehman edip çağırdyň. Munyň aýlyk bilen köp sağ ol. Öňe sağ ol. Ýazgylaryny görýän köp halipalar ýazdyň. Kän halipalardan näme durmuşda Türkmen toýlaryna halipalan öz aralaryny halipa şähertlik arada bolup geçýän bir inçe sırly wakalar gurrun berip köpçülüge ýetirýär halipalar. Edilip bizim özümizde halipatyndan adamlar başlar var arada bir özümüz var arada dar ýöne esasy näme diýen bir halk köpçülüğüne öz sunuwady bilen ömrü bilen hyzmat edip geçen halipalarymyz bar aramyzda. Aramyzda barlar bar, aramyzda ýoklar bar, şular bir giňişleýin ýatlap geçmek. Gara näme sunuwadyň bir il içinde bol toýlarda bolan wakalaryň köpsini bir ýatlamak gowzat da. Näme ulusyny zylan beg bolar diýär. Haýsy Bagşynal, haýsy Şahyral, haýsy bir kärdak adamal hükman özüniň bir halipasy bolýar da. Gelende gurrunmady Pelwan şu dogrusyna başlaly. Käbir sunuwady işgär bolýar, indi näme aslında da istenlik sunuwady işgärine de bir tebii taýdan Allah tarapyn zehin berilmeli. O gursogyny ýaryp duran ilham bolmaly, zehin bolmaly. Ýöne käbir sunuwady işgär bolýar, şeýle gaýbana halipa tutunýady, sunuwada gadammas ýa. O da bolýar. O käbir sunuwady işgär bolýar, günümel bir halipaň ýanyna barýady, öwrenýär. Meselem şo sunuwada ojagyny öwrensin, ýa öýüne gatnap öwrensin, ýa medeniýet öýüne öwrensin. Gara her kimiň bir sunuwada gadammas şu bolýar. Indi bir Eğer sunuwada gadammasçyňyz bardy bir gysgaç gurrun berinde, ýöne meni gyzyklandyrýan, belki tomuşaçylarymyzdan hökman gyzyklandyrýandyr. Sonra ilkinji halipaň bilen ilkinji duşuň. İlkinji ädimleň marada bu gysgaç gurrun beren. Kakan Pahir özü bir aýdym sazy gowururt da. Näme şu hepden näme 5 gün toý diýen ýalylar öýde. Hökman Bagşydyň kökman bolurdy da. Ovamyzy daýy urragym, öňe bir gepleşikde aýdyp geçdim. Kakajan bayram diýerler. Bir könülemizde aman taşlyfyň ýeketek pata beren şagirdi. Özü bir näme bir owa adamsy, daýhan adamsy. Ýerki döwrüň şol uruş ýyllarynyň edil ýysyra bir kyn günler geçen adam özü. Traktor süren adam, kolhoz işleyen adam, bagşylygyň bir gapdalyna ýöreden adam. Şunu halipan kän mehman edip Kakan Pahir öýe gowurup dinlerdiler. Menem näme owa çağa bar onu getir, näme daňa çenni aýakda hyzmatda bolmaly. Birinji ana şu aýdym sada imrindiren jadylan adam da. Özü bir ýaşul adam, köne türkmen halk aýdym sunuwadynyň predstaviteli, tutarda aýdym Türkmen magşy. Onuň näme öz owadoşymyz bolan soň menem onuň Kakan Pahir kakamaňa dutaryp berýärdi diýip şo. Hökman şoň ýanyna dutarly barmalymy kawy diýär çağa da. Şeýle bar taýam kabul ederler onu. Onuň şeý Kakan Pahir bir dutar alyp daýymlara bardym da bir günne halipajan öýdemiň diýip. Onu gel köşek diýip özü bir giň bir öz çağa ýaladym da näsejim. Onu ilkä näme bir ay 2 ay hiç dutaram eliňe de berdirmez. Menden öňüm gatnap beren oglanlar bar da. Ular oglanlar bar 20-30 oglanlar gatnaýady. Onu han geçden o grada otur diýip aýdyma öwretmez, sağa öwretmez, eliňe dutaram bermez. Tanıştyrýar ekenler şo wagt sunuwat bilen. Şunyň göni gel berik dälle. Han bir
Daşından ömür seyredip görüş dal ne işten şuna gerek mi gerek gelmiş onu ölçü öğrenýän bolmaly baýyrym. Öyle taktikası var. Öyle taktikası var. Bareken narip anlay. Şeyde onun haçanı öğretip başlarka, haçan da utar çalmany, haçan sağda başlarka, haçan aýdymy öğretip başlarka diýip bir kaýda sana ünümani vermez ondan özüň dilleni uğrayan. Halibajan maňa da utar öğretdi da sağda öğretdi da diýip şonu. İlk ondan düzmäni öğretdi baýyr. Utarmy düzülüş tertibi var. Şundan ondan. Agar şey gittikde ondan 6-7 ýyl ýalan şägird boldum da. Ha başdan da dutardan başlar. Ha o asly spesini dutar men. Türkmen halk aýdymy sunuwydymdan başladym başda. Şu salar sark ýollandy. Ha o salar sark ýol bolýar-da. Şo ýoluň представительlerinden Aman Taşlyýewiň ýeketek pata beren şägirdi diýmek ol näme diýen bir halipada bir 5, 10, 20, 30 ella gaýan kaýdyşyna gaýbana da şägirdler bolýar-da. Şolaň hiçine pata bermendiň Kagajan Bayramow pata beren niýedir Aman Taşlyýew. Bah. Göwüni ýeten soň beripdir da ýogsa köne halipalar gaty anjyk bolmaýar jemellere. Başka hiçine pata bermendir da şägirdleriniň. Gitara saz guralyndan dutardy, aýdan aýdymlaryňyz boýunça halk içinde meşhurluk kazanmadınız da. İlkinci meşhurluk kazanan adımlarınız gitara saz guralyna o şol audio kasetler vardy, o şol albomlarynda çıkıp şol aýdymlary biziň esasan şo ýaş kiçi ýaşlamadan başlap ýaşulanmada çelli höwetine lezzet bilen dinleýärdiler. Gitara geçişiň nähili bolla? Gitara asıl köpçülüğü birinci ýazgılarymyzdan gitarada çıkan soň gitara bagşy diýip tanıdılar meni adamlar. 2000-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw ýerdik. Nesibe çekdi de öz urumdan dutar urundan giremde de. Ýöne şo wagtlaram azda kende gitara oýnaýardyk da. Şo ýyllar bir saý sebäp bilen bir ýazgy çykardyk da. Mana bir ömür ağlak geçtim de marda sadalam diýip dukan mady. Muzikal magazin mady şun awa başlygy Bayram kaka. Şun bilen bir takdyryň özü bir hayran galaýmaly ýagdaýda tanıştyrdy da her zadyň özüniň bir nesibeli güni bar diýilýänine soraçan. Tanışamyzda ýa-da bir hil tanışdyk Bayram kaka bilen. Şun magazinden onun birinci ýerde gitar alyp bu da bir maşinada dinler ýalydy, nimjam 10-20 tane gaýdymyň ýaza ýalydy. Benim ay bolýagam diýip şey men o ýazga çykaryljagyny bilenmok. Edil o wagt Bayram kakaň özüm ýazgada bermek neti ýok bolmagy mümkin bolýan. Sonra bir 10-20 tane gaýdym ýazak bolýan. Bir gaýdan soň şähere gelsem näme wagt erkinlik studiýa batda. Marda uly yani audio kaseta satýan studiýa bardy. Şunu men aýdymlar edip duram, men onuň baryp özüm tanıştyryp ýanky. O wagt näme diňe at ýazylaýar da kaseta, surat at ýokdy da satyjy ananawny maňaly. Şu ýazygy men kagam diýsem. Onuň Bayram kaka jaň etdirdik. O şol oglan diýdirdik. Näme at goýalýarga ay Mehrim goýaýlagam diýip şol aýdymlaryň içinde Mehrim diýip bir aýdym bar, şonu goýaýagam diýip. Bolundy da Mehrim diýip ýazýar şey. Ýa-da ey diýanam kasetalaryň soň surat bolup çykyp. Onu suratlarymyzy goýup gitaran geçirişi var, şuraçan bir hil edeýin naýdypem bolmady da bar bir avtomat öz şeyle. Ýanky bir suçaýny bolup gitdi da o. Onun köpçülük dinleýär eken, azda kendine näýil bir hil bir nemämiz bar eken köpçülüge ýaraýan ekenik diýip onuň ýygyny dowam etdirdik da. Gitara ýazylanlar. Aslında bir onu ullun planlaşdyrılan näme de ýokdy şeýlerinde. O internet sahypalarynyň birine ýakyna gabat geldim, gepleşikde aýdypdyň. Bir meşhurluk kazanaýyn diýip başlamadyň. Ýok, bu plan hil boloýna ýa plan iş edeýin naý bilen dälle. Ýanky ismýaly
Durmuşun özüniň bir aýlawlary bilen girgitdik-de. Gördük, baktık, kalk köpçülüğüm gowy berdi. Onuň näme? Erkiniň hem o wagt satyjylary, inimjan hani ýydy. Köpçülük soraýan bolmalylar, başga ýagdysy ýokmy? Şeýledir. Ha, onuň talap başlady soňundan. Onuň şo wagt bu marşatlıkdan ýaşka diýip bir dost oglanymyz bar. Ýaşka bilen tanışdykda bulam gitaraň hakik öz ispanski ýolundan çalýardy. Flamengo stilinden çalýardy. O. Doğrusu ki, Türkmen halk aydımları varlar bilen ýaşka näme sadyk ors mektep ors öz okruženiyesi ors ýaşan näme ors bolan soňundan arada kendi türkmençilik näme bilerek tirkeşdikden şo wagt oturuşyklara toýlara dön bilerek gidip geçip köpçülüge girişip o halk aydym näme kwarta näme onuň näme bir kelle go iki hasam diýer maksatdaşyp halk aydymlaryň öňüne kwartasyp goýup bir halk aydymdygyny bildireli gitarada birda edip millilik bermeli. Ha, birda millilik bereli şuňa. Şeýit maksatdaş onuň ýaşka bilen ýygynak ýazgylar onuň iki bolup çykardyk. Soňundan 4-nji mi 5-nji albomumyzdan soňundan ýene bir ýoldaşymyz bar 4 ýyljan. 4 ýyl dotryf diýip. Muny ýanymyz allyk has baýlaşdyrylýar diýip. Mena garmoniýa tutýan ýagşam arasynda oňa 4 tämem solo bile bede ýaşaýdy. Has bir owadanlaşdyryp görelip, soňundan opçy 3 bolup çykaryp bolardyk. Gitara ýazgylary. Da halk köpçüligi tarapyndan gowy kabul edildi şeýdi hem. Şolatdan höwesi bilen hem her 6 aýdan bir ýazgy çykaryp durmaly boldy sebäbi. O adam. Isega bir bar onuň o wagt näme kaseta disk bolan soň halk ýurda ýaýramak üçin 3-4 aý gerekdi de bir ýazgy. Onuň adamlar dinlemeli, kelleler şol aýdyndan gowy oturmak üçin gara 5-6 aý gerek. Bah. Onuň ön galgyny bilen onuň dowam etmeli ýene bir ýazgy diýip şeýip 6 aýdan 6 aý. Ýyla gara 2 ýazgy özümizde maksat edinýärdik-de. Jemi näçe albom boldy gitaradaýdan? Gitara näçe boluk ha? Ben oglaýmay, albom tanymam bilemem. 2007-nji ýyllamy estrada geçdik-de. Şondan öň näme ýazgy çykaranmasak, gitara ýazgylar da. Düşündük. Şo gitarada albomlar çykardym da atdyň soňundan märekelere çagyryp başlandylar, dogry dämi? Men asyl zapisen öňürtü näme bir Murwawe Trawnyň töweregimdäki ilka her kimem öz owasyndan başlaýar. Öz owamda menden ulra oglanlar, aslym ullarla tirkeşmäň ower ýanynda kiçikämem. Ulra oglanlar ulluga diýädiler, ullukdan gelýärdiler onuň. Ulluga gidilende de gelinende de näme üçmelen edilýär de beşir edilýär, muňa her kim çagyrardy. Şeýim gelsen aýp planşatna şunu ýazmýar. Meni bora o dinlenýänimi begenip gidýän men. Meni dinleýärler diýip gidýän. Onuň inim näçe gidýän başlanýar onuň. Goňşy owalar eşitýär, oň myň tanysy ýa oň gullukdaşy diýeli. Inim jana plan owada gullukda şu ala şol. Ala diýär, ýör gideli. Benim güle mesele der. Gidýän onuň näçe gidýän başlanýar. Bu sonra başlanýar. Menim näçe gidýän diýseler edil namasyma diýeni öýkülýärdim de şol açan. Sebäbi narh kesmek diýilýän nämäni bilemokdum o wagtla. Oňa men narh kesilýändir meýdemokdum. Bah. Aýanyň bir şey bulra olanyň ýeri. Aýjygym diýdi. Plança edip ber aýaw diýär da menim öýkülýän narh şundak ki plança edip ber diýär bolyn. Geçen ay planyň aladasyny plança edip berip sıňaraw jygymjan maňa edip ber aýaw diýär da. Onuň oturup pikirlenýän men oň diýän toýuna şeýle mut gitdim-le. O narhlap şey narh kesilen. Soňundan oğlanlıklar, ulra oğlanlar näme bir içinde päli yamanlaram bar ekenler. Maňa näme ýörnýim bir gutlak aýdylýandyr mysal üçin saňa da gelip narh kes. Injiga plançalar bermelýändir da şeýle üstünden pul işläp ýörenlerim bar ekenler içimde. Nimen gurrun berýänim buluny näme bir ýa 7-nji klas oğlan wagt. Aýşy ýaman erbet doldum da şuňa.
Soňundan men oýnalýan ekenim diýip nırkes başlandı. Men oýnaýan eken oğlundur diýip. Ucuypsuzca nırklay o adam nırk diýseň ama ullokan plança diýerlik awraýmydam ýok ýa plançalap näme adamdan ullokan nemesi ýok. Yani hılmatına göre. Plança mıtal için. Ne Halipa gitaradan 2007-nji ýylda estrada geçdim diýdiňiz. Men ýadyma düşýän meňli nokot. Şol ilkinji ýerine ýetiren estrada aýdymlaňy. Gitaradan ýa dutardan gitara geçişiň bardy gurrun berdim da. Ne gitaradan estrada geçişiň. Şo pursatlaram bir ýatda geçdi. Bu nähil boldy diýen şoratçan. Gitara toýlaram. Gowy gitarada da kän welatlara da şagyrlaýadyk, gidýädik golynyň soňa wakanyň toýlary eýjigim, gelin toý soňa okmay, gelin toýa çykyň okmay şu gurrunlar başlady. Anam şu tejen saragyp tarap kän şagyrlaýadylar. Gelin toýa çykyň okmay, agam men gelin toý soňup göremok. Bir gün öňünden ýaşyn gelin gelinçe teleskede gitarada aýdyp bereýin diýsem. Bor diýip tutýanam bolýar, gynanyp gidýanam bolýar da wagt gelin toýa gidýän bolsaň. Gelin toýa göräjekdik diýip onuň näme deň duşlarym tügülem owat. Ne deň duş diýändä meni ýazberçan we ýazberd Mahmud Aladorov. Bir deň duş olanlar şowat estrada gidýärler toýa. Tügülem awraýlar gowdy welayatda tanalýardylar, Türkmenistan derejesinde tanalýardylar. Menem bir hili geçip göräýdim kam estradan oňormazmykam diýibem epetli gezdim o. Yani estrada aýdyk görmedik däl, o wagt bäşdirişdir. Oğlan kagam bir ýanky diýişme gulluk geçirjikler. Özümüz şerak, öýle garnaşlanmadyň toýlaryna bardyna jelerek teleskede çykyş edip görýärdim-de. Bu ulu toý boýnuň almak diýmek bar. Hasam tejribeň bolmasa da urşa var yani ýaýdanlar ýatda gelin toý. Onuň ýene ýanky bayram kaka da sag bolsun ýaşlylar. Enim daway gözüňem gir estrada gir. Bir hil bollukdan emay daway barlak görelip. Şatlyga marş diýip bizim Nurwamyzda bir güýçli sagan halipamyz bar. Balla Hajiýewiň hak halipasy Anna Manif diýerler. Anna Manifiň ogly kakasam halipa güýçli. Şatlyga Manif diýerler. Şat kaka aňjan şunu netim ma ol näýle bir işleşip göräýelmeýdi. Oý gelinim diýip bolam onuň ýanyna çağıryp estradan birinji nemeler şol. Şatlyga Manifiň tagallasy bilen agam sag bolsun. Göwnäm işläp berdi. Näme aýdym halkaýdym diýsem öýdi. Narodnik bolansyň halkaýdym çalyp daşa doýdy. Beslenip bak zeyline seyran eden kaysadır. Mariyolum däl bolýan dawaýjym şu ýollara girip gördüp näme dutardan halkaýdymdan azda kenne düşünjem bolansoň ahal ýoluna da Balkan tarapynyň ýoluna da azda kenne öz repertuarlarymyzy edinmek kyn bolmady. Hemme ýollan çalýan sadan azad. Belli bir ýoly çalýan sadan eken. Ýöne hemme ýollan başalyp çykýan sadan azad. Şatlyga manş 5 ýoluň 5-sini hem töwelemekdir. Onuň nimjan ne daway şulaýdym sen sesiňe geler. Hem aýdym hemme bagşyň sesine de gelen o. Aýdym saýlamam bir ulusyny wada. Bir wagt olatlar bilemez o anlaň. Şulaýdym saňa go welşer ýok men aýtma daway men aýt. Şunu işläýälim men aýt, men aýtma men aýt şeýdip. Şatlyga kan tagallasy bilen birinji estrada ýalyny işletdik de. Şu aranjировкасын kim edýärdi? Şatlyga Manif. Evet işte. Şo ýalyny. Ýalňyşmasam Şatlyga hemmetnem şol işläp berdim ka diýen. Edil birdir-ikidir başgaraklar bolmagy mümkin. Soňundan Ataşmaýew bilen işleşdik. Başga-da bir sany aranjировщик agalarym bilen bilen işleşdik. Garap ýene tejribe da ýanky gurruna gelýär. Tejribe artyp tanışlyk açylyp. Şu estrada geçen soňa Türkmenistanyň çägini barmadyk şäheriň barmadyk etrabyna azad bolsa. Türkmen halky var öňde bir bagşsaýan halklar, dogry aýtsam şu Türkmen maşydan başlap kerkaralykda giýilip çykylmadyk o azadyr. Esasan Balkan tarapdan hasam aýdym sada şeýle hormat edip
dinlegen näre şu Balkanna ondan billahi. Girip çıkılmadı o azdır. Ne pehliwan, şu estrada bilen bagly gurumlara geçemizde bir halipany aýratyn ýatda keçetim merhum Kakşnadarov. Hawa, Halipajan aýbyn Kakşnadar diýme ol aýratyn kitap, aýratyn temalar Halipajan bana. Kakş halipa bilen ilkinji duşuň ýatda geçdim. Kakş halipany men gaýwana söýýädim. Ýanky 80-nji ýyllar kakam paýer bir Germaniýadan bir mantfon getirdi. İlki öýümde gelen birinji mantfon şuň ýany bilen hem bir Alaska maýdy grupa bardy. Eser döwründe. Yurşatynov. Safia Ratarov bardy. Döwlet ýetim, Kakşnadar, Balla Hacı, Gurt Yakup. Şu altsan kaşete geldi şu mantfon ýany bilen. Kakam paýeryň özi sunuwady gower dinlegende de. Men on Kakşnadardan bilen o. Halipajanyň bir ýazgysy geldi de öýe. Sen misin arabaň gyzy geýen donuryň gyrym janym alyp gelýär. Men aýdym zadyň o wagt näme de. Ne bilen mok men uje bugun berýän 2-3 klas wagtymda ýaş wagt. Bir zat men öldürip gelýär ýöne men aýdym zady näme o wagt söz näme heň näme. Çağalımdan Kakş Halipaň şu ýazgysyny kän dinläp aýdymlary bol beýne oturup aňryk ýüregi geçip ýüregi ornaşan aýdymlar Kakş Halipaň aýdymlary. Ne ularlyk etdik bir gün goňşy awamyzda toý bar. Bu da Kakam paýeryň bir kursdaşyny ogluny berýän. Ýolum diýdi kursdaşym toý edýär ýanyma ýollaşyp alyp gitdi bardyk. Kakş aýdyp durar. Men on Kakşdygyny bilenmek ýöne şo ses şok oğlanlıktakini nemen berip durda Kakşnadar diýilýän bul eken o diýip. Şu toyun gutoraryny howlup ýanyna çaltyraklay. Talip wagtda wagt. Toy gutordy oğlanyň näme baryp salam aýkym agam diýdi. Salamlaşaýda, tanyşaýda. Ordam. On ýalyrak ýerde durdy, aramy 10 metr menen bärirakda durun. Şoňa baryp salam aýkym diýip gurrun açmalar salamlaşyp tanışmaly bolýan şu atyljak ýalyýdan ýanlar şu uraça. Şu ulugy ýalyýdan jaňdym dar, ýaman ton jaňdym dar. Ondan şu toý edýäniň özi, bulam mene diýdi, inemi kursdaşym malyşy bulam diýdi, dutarda aýdym aýdýan zat diýip onu. Han kelip berik diýip. Agam salam aýkym diýip baryp baýan. Kakş Halipa dilim tutulup bir zat diýseň Halipa yarajakmy, yaramajak-my? Ol ýaýdan jaňlygam däl aslında Halipadan görüňde bolmagy şeyler. Fon mandrajdy men oňa bir ýagşydan ýamandan dilim tutup men oňa içim diýdi ýa oňa känat diýesi gelýär. Hormat edesim gelýär. Şunna durlar bir zatlaý saklap onu. Özü söz açaýdy. Görpäm sen hem aýdym aýdýan diýip. Eýwa maýdan malýasy tutardy daýdan malýan. Adam diýdim, neme bilseňiz diýdim. Menem şu goňşoda ýaşaýan adam pehliwan diýdim. Bir mihman aljak agam diýdim. Ruhsat bolsa diýdim. Rojagma bary bir käse çaý içseňiz diýdim. Menden magtly adam ýok diýsem bana Halipalan köne Halipalan kiçik öňünden mara. 100 başa çaşşek gelle şu açan. Gep gurrun bolmady nim diýip. Ýoksa toý ýerine hormat edesi gelýändir. Toý ýer bilen hem öňden gatnaşyp beran ol. Kimin toyuny aýdyp dura, olar bilen birinji toy däl, ýerden gatnaşyp beran o jolu eken Kakşnadaryň. Mesele olmaz ýemjany onuň derre bir şotaýdan toy ýerden bir naýşed. Öýüme gelip Kakam paýramanyň ay malyşmyň Halipasy bolsaň sen niýdi bir. Han durun tek bolmut diýip öýde bir möjüň dersi batda. Aw edilen möjüň gow eýlenen dersi bady onuň. Oğlum Halipasy bolsaň seni möjüň dersiniň üstüne oturdaýyn Kakşan diýip bana. Kakam paýram jeýip hormat edip üzümmişýän wagtlar da biziň hem oğullar näme üzüm şorda peň üzümi. Murgawyň üzümi diýip eşdilýänler ýurtda. Dalbarlar hem sallanyp üzümler hem bişip duranýan oturan ýerde ýolup iýip oturmalyna. Bu üzümi ilk gördüm o beýdi ilk görmedim diýip Kakş paýramna iman gower ýatda işte gowtda paýram.
Kara Şehit Halipa Can'dan barıncana bismillah durmuşumda barıncı gedek salam aleyküm edip tanışan günümde men hiç wagt ýadymdan çykmaya kakşy Halipa. Aydım aytyp berdim uşa. Aydım ama ayt diýende de men aýdy bilmeýän oň ýanyna. O wagda beýle de dursun ondan has soňlaram. Hana bir kaýdym aýtyp näme ulu wagşlar arasynda çaý içer bolýar bir. Şo wagt näme töwereňde şähertler bolsa o toy durmasyn diýip hana bir kaýdym aýt diýilýär-de. Eger o wagtda mikrofona beýle de dursun mana. Men haw bir kaýdym aýt diýär şo wagt ýara bolup ýany-ýalla ýaýdanyp. Aýdyp bilýänem bolsaň aýdyp bilen ok şo wagt. Mandyraş tutup. Hiç ilonun bile bir toyda aydım aytmadyňmy? Kän aýtdym soň. Soňundan näme Halipa Can'dan adam aslında şäher agatnaşyp toyly günlerde kän ýaşly günlerde Halipa Can'dan tanışan günümden dünýeden ötjek gününe çenni Ağamcan bilen edil agyny al bolup ma bir oğlum diýipdi nerese. Agytynyň adyna da men adym moýtda pelwan diýip. Sen ömür oğlumyň o diýip Halipa Can bana. Bir adamyň bir göwün beren Halipaň şolar ýaly da berýäsin gazanmak bar şoraçan ony pul bilen ölçäp bolanok ony hiç zat bilen terede goýup bolanok. Sebäbi göwün aglamak diýilýän kıyınat arada. O canına mı alışmalı, häsiýetiňe bir meňdeş bolmaly, bir gatnaşmak üçin, asnaşmak üçin. Ýogsa menden başga-da şähertlери badyr Halipa Can, menden öňüm badyr, soňam bolandyr. Sunwat kıyınat da bu ýankaýdýan gaýbana diýen hökman tanamak gerek gel. Sunwat. Diýjek bolýanym sunwat şunu ýaly bir jadyl watda, sunwat diýilýän ütdeşik watda şu näme diýen şägirdi ustada aşyk edýär ekenler zatlar. Aşk näme diýär? Aşk erkin elinden gitse şol aşk diýär-de. Ýogsa erk diýilýän zat ama jalaw durmaly zat bolýan. Sunwat diýilýän şeýle süýji zat, şeýle bir ütdeşik zatda Ihtiýaryň alaýa. Erkin alýa-da elinden ondan sen Halipaň aşkyna gezip bersin däl bolupdy. Günlerde bir gün bizimle Türkmen estradamyň esasan rock stiliň binýady ully bir şahasy bizim Beyk Halipaň Şah Mehmet Bäşimlere mehmançylyga bardym. Halipaň heme bir halýadan soraýyn diýip bardym, heme bir salam bereýin diýip bardym. Kän sunwat barada gurrun edi oturup golyn maňa diýdi. İşte 80-nji ýyllarda diýdi, Göröwli eposynyň bir şahasyny diýdi, rock stilde işledin diýdi. Hatta notalaryny çenli bar diýdi, göldesem bolmaly diýdi. Şunu diýdi, şo wagt ödürledik, golyn diýdi, geçmedi diýdi. Çykarylmady diýdi. Şeýdi hem garly diýdi. Indi bilemok bir şahaň içinde 10 aýdym, 10 ýaşaýdym, 7 aýdym, 20 aýdym bilemok. Bir şahany duruşuna rock stilde işledim diýdi. O. Şunu diýdi, şähert diýdi, saňa laýyk görýän, saňa berjek işle diýdi. Men diýen Halipalardan alyp galmaly zatlarmy. Şoraçan şu diýir karşylaryň baka gadyryny bilmeli ýanym da ene. Ýoga beklerimiň köpüsi ýa. Diňe ýatlamalar barda. Diňe ýatlama galýar şular ýalýardy. Hatta arasynda onja şanam bolsaň var şu onjan ýerleň ýagynda galan o. Diňe gowurşup bir ýakymly ýatlamalar. Ýakymly ýatlamalar galýar eken ýürekde. Men Şah Mehmet Halipada şu wagt näçe bu çoğup duran çeşmede bularla alyp bilsen Halipalaryň ullukan hazine şu wagt. Siziň başlan döwürleňiz näme estrada geçdim diýen, şo wagtlaram hatta edilýärdi. Häzirlerim bar. Bir halkymyz näme bir her ýoly aýratyn hormat goýýar. Her ýolyň bir süýjiligini duýup bilýär. Ol ýanky o ýol gowy bu ýol pis diýmekde däl, bir hili iki ýolyň öz süýjiligini birikdirmek üçinmi umuman bir gowy maksatlar bilen edilýär. Hasan Irak döwürlerini men özüm toýa başlanan wagtdan toy sowmaga başlanan wagtlam o ýerlerinde meselem 2 pritsep gurulýardy, hersinde bir aýdym şoýlýar, ýa meselem bir sahnada 2 aýdym şyny ilki gedekleşip aýtdyrýarlar, soň bileleşdirip aýtdyrýarlar. Şo toýlara kän gabat gelensiň? Şu pritsep toýlar diýene, şuraçan pritsep ilki tejenler çykartdylar, tejenler wana. Sunwatda da şolar ýaly bir täzelik etmekde de wana, şu 3 tapar şöhrat bolsun tejenler alay. Şeýle hormatymylar.
Onun öňe näme bu oğlada fetkal teleşke wady. Bilýän bolsaň, şo fetkal teleşke birden datylardy. Türkmenaň toýlary bagtly bolun diýip pagta bilen çykardylar. Halyňyzyny. Soňra tejenler bir çepteleşke çykardylar hani. Näil bir hil arda kände medeniýetler. Süýtamyz gözükler wat şaraly go edip. Kışına kış bolsa öňe aýnaly ýapylýar. Ýörüýte tejenlere haýyş edip mardak toýlamyzda şu tejenden bir çep tutýadyklar. Näme ütüşkülük edesin gelýär. Ilki birinji distansiýon mikrofonda çykdy. Şnury ýok diýip. Owa birinji men ertipdim da. SKQ diýip bir firma bar. Wes owa agzyny açyp geňir, şnurum ýok, aýdyp dur diýip. Canly oraýdym kadyp gumana gidýänler. Şnurdan tek mikrofon görünmekde. Şonu ýaly birinji şu bagyş pritsepler tejen tarapdan çykdy. Ol bäri görýär. Olanlar haýyş tejenden mara bagyş teleşke tutup owa toý boýunyň andy hemmeler şonu bilalynýardy teleşke da opşym. Günlerde bir gün diýen neden gepleşiň hatda günlerde bir gün Sakarçaga tarapdan biri jaý toý etdi da şon inim soğup berdi. Boragam diýip muňa adresini alyp galykdy. Ya bilemok men traktoryza salgyn tezrak beripdirmi? Gara bolýar her etrapda ady meňde şo bolar bolýar da. Men hem mysal üçin Sakarçagaň diýeli bir kolhozna toýa barmaly traktoryza da beşanalyň bir owasynyň salgysyny merk beripdirna. Toýa bardym. Aynam derä çaý çöreňden çykalyňşkan teleşke gelen o. Onuň ay saat 7 bolýar. 8 bolýar toýa eden bir hil bolýar. Ay ağam mümkün näl geleýmelli ýanna meni merwet bolýar. Bolýar olanlara da işikde aparady gurnalyň toý saklamalyň howlu gurnak aparady. 9 bolýar teleşke gelen o. Bu da biriniň jaý toý. Ay 10 bolýar o şoratçan. Saat 10 bolýar uje adamlaram selçenleşdi. Bir ýerden geldi dara o ýankylaý traktorist geldi da inim diýdi. Oglanyň edýäňi diýdi şu adres berilenine diýdi salgyn diýdi. Aman dogry beriň o peşanaly söktüm diýdi sen öldüp. Näçe toý bardyr da. Şu plan oda toý bamy diýseler soňa waka ba diýseler aýlanyp çykypdyr dara görürler. Mol men ýalňyşym da ýok. Ay toý ethem ýaman bir hil bolýar da. Sapak bolandyr. Gurnaň teleşke gurnadyk. Dangdan saat 5'e aýdyp berdim. Toý esi bolly inim gelini ýapaý diýänçe bir gezek agam nähil ýok eger demmiň çykarman dangdan ýöne gowlady bir köpçülik adamlar näme Hudaýa şükür gowy dinlän soňlar saat 10'dan soňra mähelläň üşýänini gördüm o. Dangdan saat 5'e aýdyp berip ýanky toý esini razy edip bolly nimini ýapaý diýenden soň gelip ýapyp elinden tutup agam günä men nedir gögün etmegin. Yine bir toyuňa öňden tek ogluňma gyýdyňma yine bir toyuňa. Hökman agam ra ýok inim hala bir gaharlanyp az gatyrgandym sen gögün etme diýip yine köpçülik ilun gowda. Ay şey diýip baram şoraçan. Pritsep diýilýän boýnuma almam goýdum şo toýdan soň. Dogrymy aýdyn. Sebäbi men etmeli işim men öz funksiyamy bilýän bolýan görýän başga bir sebäplere görä ýawraçylykda gowdallan. Soň toýa gelse ha pritsepini özüň tutun. Men toýuň soňup berýän şeýit gepleşip alyp munyň. Türkmen agada näme wagtlar ýanky sen aýdyşyň ýaly. Aňsada toýa kän iki wagt görülmez, bir wagt görülürdi. Birini görseler, bolu şo bagyş sowmaly toý. Soňundan gaty gitse iki wagt şey. Gaty gitse iki wagt şey. Olam ýanky ýaly teleşke birini bakdyrylyp ya gerekleştirip aýtdyrlardy ýa-da ýanky ýaly bile paslaşdyryp şey edip. Bu Türkmenaň toýlarynyň şowunyna. Tejen tarapy toýa barsa 10 toýuň 5-sinde şolar ýaly ýokman. Plany bagyşy bilen köp gawatlaşmak däl. Tejen göz içiniň bagyşlary bar, bizden dostlar bar. Kän süle gawatlaşýardyk. Onuň uly auditoriýalara onuň ýoşuk bilen giriş gidip Balkan tarap ýasasanam kän çagyrgany.
Olam ne bir Balkanın öz içinin o bağışlar var da hani Şöhratçan mı Arabov. Yani yardıma düşmeyen olanlar göğün etmesinler. Bar yön için onun Marial yerden bir bağış görüp getiren son deyip özün ayday diýerler da. Şöhratçan kıyınla şonyal bolsa sebebi sen bir hil kıskan yani neme yani görmesin diýen ýöne köp olan toyun 20 kymna düşünýän olan düşünýän. Men bu soragy näme üçin berdim? Esasan şu TikTok sahypalaryna YouTube'da kän görýän, men şu görýän videoma geçmäken, bir aýdym söýlen kän görýän. 2000-nji ýylda karşı 2008-nji ýyldamy ýa 2007-nji ýyl bolmagy mümkin. Men ýaşlyk teleýilimini alyp barjy wagtym Gepbeşige çağırıptım. Şonu 4 guly dotdy filan gelipdim ýadyňa düşýän. Onuň kän soraglary berildi Gepbeşiň dowamında. Kän esasy aýdym saat köpräk boldy da gitarada aýdym ýerine ýetiripdim. Şonu döwürdeş aýdymçylardan bir lezzet bilen dinleýäniň kim diýemdi? Hacı Ýermemetow diýipdim. Ýadyňa düşýän bolsa. Onuň müňden biri Gepbeşigine şu wagt meşhur ýaşy goşugyň Gepbeşig alyp barýan Gepbeşig pelwan muhyp filan. Şonu da bir oglanjyk Jan Maral maýdanyny Hacı Ýermemetow hakda gowuruň etdiňde. Hacı ol başga planeta diýip. Men diýjek bolýam şu internet sahypalaryna da kän gabat gelýär Hacı bilen bile aýdýanyň. Onu men eger sowalyny biraz ütködürak beresim gelýärdi. Aýdymçylar bilen kän gabat gelen tüňe haýsy aýdymçy bilen mesele bir toýda aýtmak lezzetli. Hacı bilen sunwat ýoluna bilerek girdik. Bir ýyl 2 ýyl bolmagy mümkin aramyz. Bu ýaş bilemek bizde bähseşlik wagtda düşmançylyk ýokdy. Görülmeçilik ýa at takmak ýa onu basmak, kemsitmek, çeltmek. Sunwatda bähseşlik wagdy. Yani biz ýaşdaky auditoriýaň gurgun edýän. Bizden olara halipalara bir-birini ýitirip tapan ýaly. Biz olardan almallatymyz kän diňe bir aýdym ýasadym, näle 20 kymna almallar köp halipan gowdatlar kän. Onuň ajym bilen kän toýlarda gabat geldik. Hatta bara şu hacı bolmadyk bolsa da sunwatda şeýle içim masardy. Şosedo gabat geldim men TikTok'ta. Şeýle ýüregim masardy hacı bolmadyk bolsa. Beýdisem deň guşlarymyz göwüne daýmasyn ýöne. Hacıň şo derece sunwadyny söýýänne, oglanyny söýýän, sunwadyny söýýän. Hacıň baş oglan. Oňam repertuaram baý. Onuň ýene tejene barmy bolýarsa? Gurrunda tejene. Ýene aýlansaň dolan, aýt tejen mana bu hakik sunwadyň çeşme soňup tejen nimet. Alsaň köne gitseň kän köne halipalar. Näder aglasaň, onu aglapsyň da, onu aglamasaň mormuk ademy ýadyma düşýänlerini aýdaýyn näne. Ataş bölümine halipa daýyn iki obrazy birden alyp gidilýär. Hem gyýdyň partiýasyny, hem oglanyň partiýasyny. Beýleňe baksaň, gyýdy oglan aýdyp duran ýaly edip aýdyp bilýär da, özüm kompozitor adam, täzelikçi adam. Ne taňa bagyş wa, ulmälik, kiçimälik bularany. Yani Kakş Alipova, Kakjan Nurif, Kakjan Nurif bular bir legenda, bular adam Kakjan Nurif diýmek bar, bular adam ne ozan kim diýerler? Sağdam sözüm, özüniň çalýany mözi, aýdýany mözi, näme juwat kim tejenne ozan barmy diýseler, Kakjan Nurif ozan diýip bolýar. Şol adam. Şuň döredüjiliginden kän bagşylar peýdalandy da. Şoň içinde menem. Kän aýdymlar nama aýtdyk, gowurýan Alipajanyň gönümel häsiýeti we gowurýan tanqidam gerek sunwatda. Ýok, käbir adam tanqid tezrek kabul etjek. Ýa, men aýdym, urmanda haky bardyr. Bir şart çalmanda haky bardyr. Halipa hormaty bardyr, depämiz södür. Ýa-ni diýişim, men näder agdalmanyň alsa göwn etmesinler diýjek bolan döwlet maşat bar, köne halipalarymyzdan. Ahmet Halipa. Ahmet Buldok var, bay. Men diýen sunwatyň derwişi diýen Halipajan alay. Şmaltumulay diýär, niýde derwiş görseň barda alkyş al. Derwişden ýa hiç kim ýokdur Hudaýa diýär. Sunwatda da Ahmet Buldok niýde görseň barp elinden oşamaly oşul adamlar. Türkmeniň sunwady üçin, estrada sunwady üçin
gatken iş eden adamlar olar. Tava getiren adamlar da bir nemeni yani. Şu Kakajan Nurif hakda yani gurrun açtık bolin. Ejem gurrun berýärdi. Ha. Kiçiräkken diýär, 1 ýaşymdadyr, 2 ýaşymdadyr. Şu o wagtlar şey kapı bir knopka bassan kapı şarkı edip açylýan magnetofon mady. Elektronika diýär mady. Orsun neme video. Şonu Kakajan Nurin kasetasyny goýup ýatyrýardym diýär. Audio neme? Audio kaseta da. Şonu goýup ýatyrýardym, şonu dinlemekden ýatan okdum. Ondan bir gün diýär daýdan öýe geldi, daýdam aýdym saat gowar ýani jurnalist aýarlar. Öýe geldi de diýär aýdymlar dinläp şunma bir günlük dinlemä beräýdi diýär. Onu alyp gitdi diýär. Şo iýje sen ýatmadym diýär, ýatyr bilmedim diýär. Berýär. Indi Halipa bu gurrun dowamyny ýene bir sowalyň baýlaşdyrdy. Yani diýdiň ene pritsep boýnalymda başga traba gidipdir dep şeyler ak sowalyň men öz hünerim bilen baglanşdyratym berýär. Ne toy al boýnalyň bardyň tadandylan aparatyň hemme dadyň yer we yer. Ýöne meselem bir sebäp bilen tamada ýok toýda. Tamada gurulşylmändir ýatdan çykypdyr, ýa tamada sır gowlapdyr. Ýani şoňa bir sebäp bilen haýra tamada gelmedi. Hem aýdym hem tamada bolup sowan toýlanmam. Ay ýok şoňaça men onu oňarmaýan. Ne arasynda bir goşşak saat söz berip Ali Palol bolny rahmetarna gylyş. Ali Pajan bular aratyr bolsaň. Häzir Ali Pan wara bagşlygy ýaly edil şahiranalygy ýetikdi araş Berdnazar agany, Berdnazar Hudaýnazarov diýilen beýik gaýany maňa söýdiren adam da, Rahmet Arnaglyjew diýilen adam. Poeziýasynyň oduny meni aşyk eden adam. Ine bu adamlar ýanky teň aýdýanyň aýdymyna maýdar, aýdymdan tamadaçylygyna medar. Şulu kuýup bada Ali Padalay. Men onu neme ýok. Ha, diňe aýdym gaýdy. Ha, ýol tamadaçylyk. Oňa tamadaçylyga da töweleme. Ul talant berýär dost. Sen bir toy bar da özüňde bar da okup okanyň bildirýär çepersen. Okup bir ýan ol sen köpüň öňüne çykmak bar. Köpüň öňüne çykyp görmedi adam. İň berkije gecikler dönüşler ay bir dosyaryň toýuny gutlap baran olanlar eline mikrofony toy gutlanandan sakyna dururlar. Köpçüligi bir giden adam saňa seyrep dur da oň özüniň täsiri bar. Ol ýagdaý bolmady onda. Ýok meni tamadaçylygym oňaramak dost. Mesela mene o adamda näme bolýan da hatda bir toy boyuna alan wagtynda, toýa gitmeli wagtynda bir syr gowlan wagtyň boldymy? Şoňaçan onu gaty özüňe bana ýaman şolar seyretip gezmeli bolýar. Elementarnıca zaten köynelere var, Thomas'ın orta kayan boluversin. Yılga inen ekenler, halipalar. Soğuklardan kaçayan ekenler. Daja aneldattan halipada şarplı var ya. Ya aylar ya Thomas aylar olsun, mılay hova goğum olsun. Şu derece nemedip ölün aya. Edilmeyelim şonu yali özüme gat seyredip gezmeli olyan dost. Ol birdir ikidir bolya adamçılık dümewle bilýän. Ýöne Желательный jolatdan kontrol edip gelmeli bolýar da. Häzir 5 saat, 10 saat aýdym aýdylyp bu organizm ýumşap, organizm erwet derläp taşykmaly bolsam saat üçin bir ýarym saat ýalan go özüme gelip ýa başyma bir zat atyp şeýdip maşina çenni. Goranmasaň bolan nokta soğukda birinji düşmanyň. Goranurak gezmeli bolýar dost başga. Bu gurrun agdamak goğumu goğu däl bilemok ýöne edip patam taşlap gidip biriniň toýunda ok gaýdan ýermen boldy da. O ýaragysızlyga beýildi durdy. Bu edil şu toýum tejenle boldy, ýene tejenle gurrun gelýär. Tejenler şo derece aýdymsala gaty jan koýar da. Bir olançyklaryň biri agam öýlenýän toýun belledip gitdi. Bolýar azık bir köçe beýlän bolsa ýa daşkynragy edilmeň öz dywaýyn öz agam Ejemler köne garrymy dulleger goňşymyz olar bilen kän goňunlar ýaşadyk, kynunlar bile ýaşadyk. Goňşuda, kıyamatyň goňşuda. Hem üstesine öz ağlam şularda bir uly tragediýa bolup, awariýa bolup barar bir 2 adamdan aýryldy. Ýanky olanyň toýuna bir 4-5 gün bukvalny galanna. Edil o ýerler onuň bulatlar ýaman agyr görýär da. Men şu gurrun var da oýmaýdym agdama.
Bilse bir ağam milyoner bolmaz, 10 milyonerler. Şondan näme? Toýlara habar edilýär o. Dostum biz şunýa hojalykda şunýa ýagdaý dogry düşüneber onu nädem bana. Ananmasçylyk etip gelýär olan ýöne gelenler. Bir maşin alyp gelipdirler, ağalar bilen görseler apata gidip dur. Ha, diýilýär, dogry eken o diýip ondan bundan kellelerine papak telpek alıp geldiler, el gallardılar. Men tanap atýan onu. Daşıktılar, menem ýanlardan çykdym. Ay, bak şimdi toy näle bor eken, size memnun näle eken diýdi. Ey dostum diýdim. Ýagdaý aýyn ha şunu ýaly. Emese planyny görüp berdiýsen ýa plan bilen salam edýän görüp bereýin. Ýok, öz göwneden bolsa Gürleşe. Ha, özüm tanasam özüm urleşip bereýin, ýa tanamaýanmasam tanaýan, tapyp urleşip razy etjek bolýan toy ýer. Ağamca getirjek bolsam tejen öz başlara men seni göwnetdim. Näil worka kellesin tutup oturýar öýlenýär ondan ýaşady onu. Ýagdaýa da düşünýär. Ýaman erwet ýagdaý dar o. Toy bile ýas bile gelýär diýilýär. Şu olaýmasa bana. Ondan men dedim dostum ağam ma dedim, maslahat edip göreýin dedim. Tohumumuzda uluyumuz var. Ağamcan bir mınt deyip bir bärik çekdim de şula olandan ağam ertebirin toy dedim. Ama menem boynum alınan bugün enemin yalam ýagdaý. Olanlara mine ýagdaýa düşünýär ýöne ağam näýe bir olanlara bir çıkalga ýokmu deyip dur onu ağam ruhsatmaý dedim da. Soramam kynogmun ýagdaý. Olan ay ağamam mana azık bizim könülümüz roskara. Olanlar özüňizde şu ýagdaý bolsa näil garardyňyz diýdi. Özüňiz näil hereket edersiňiz diýdi olyn. Ay uje göwnüme jogun aňdy da bularamlay. Yo ýaşulydy. Bolla düşünüp plan diýdi, ama näde. Bilen diýmäne de dilimiz baran ok ýöne. Şeýle şey. Ay garaz ýaman nida bolny olup çekildiler da garalay. No men olan ağlaya da şokratsan. Yaman gol düşünýänler biriniň durmuşdoý menem durmuşdoýmy Nur Halipa bilen Kerim Halipa sowtdar, Suhanjany şu sowtda. Şolon bir barmadyk bolsa ýa ýanky ýagdaý ol bar bilmedik bolsa menem şo doýgyn geçirjek bir da sebäbi. Her bir söz diýdim, men sunup diýilýänler aşyk edýär da birek. Tanama. Kırra çekildim inim janynda baydan arkayn toyun arada söyle bolýar men baran. Ba. Dözmedim dara ýöne. Ağam çynynmaýdy. O barken gitdi arkayn toyun arada. Ýöne hiç ýerde hiç geplemedi, etmedi. Bolýar gitdiler. Şoň toyu günüm jumalyga düşdi. Şolong toyu günüm. Aýne tejenlen maryň arasy azık ýakynrak bolansoň men ağalarym bilen oýnaýnyman boldum dara. Menki ýalňyşmy dogrymy bilmem. Ağam dedim men marda dedim bir ullukda şoğlandan birini karşılamaly aeroportdan. Bir gidip şonu dedim bir şutaýda wekillik bir aladasy var şoň bir saatçyk aladasynda. Durmasam ağam dedim mara beletçiligi ýok deyip ağamdan ruhsat alyp şey dedim gün tejene depdim. Bardım toy sogdum. Bah tejenne jogap ýalňyşmasam saat 9 uje toy sogulýardy. Ha, ho. Ýerek soglawan da jogap. Garaz şol olan şey bradiýe gelip sep bilir menem gelip kak butda men toýa däleýänki öz aladam bilen gidip ýydyma gelen şekilli bolup toýam razy boldy. Ağlamam hiç zat duýmady. Garaz şu mesele şey geç gitdi ýönüne şu birinji gelegine ömrümde agzap otýan. Ona medil ýalňyşdan hatmy karap öýdüm, o ýalňyşam Allah günämi geçdi. Türkmeniň toýuna şey ýaramak kynlygyny aýtjak bolýan birine bol söz berilen soň. Türkmeniň aslında bir ganyny şu millilik bar da sunugato da bolan, sunugato da bir sunugato diýänim näýe bir terbiýeleýiji äheňde aýdymy, sada milli ýörelgämidi, o milli ýolumyzy, akymy, aýratyn bir hormat ba, aýratyn bir söýgü ba. Ýöne näme bir halk için aydym sağda näyle diýin bir
minus tarapdan, tanqidi tarapdan firedilýän yerlerem bolýar. Özüň nähili garaýan şu ýola, şu düşünje. Kän gabat geldim. İlçilikde de ya taksamin sen bir. Ay inim jan näme kär edýän ağam bir bagşylyk edýäsdiň ha käriňe dik galýarlar da. Şonýal kän bolup gördi de onu. Şu sorawana yüregimden ýaman kän mat ullukan soraw bolup durdular. Şun aydın salyň ýalňyşdygyna getirip berýän ma ýalňyş däldigine onu. Asyl näme? Çağalıktan Allah Teala sen yüreğine koyuyor. Zekin, ihlasy, zekin ilýär. Onun şu duýu bilen dünýäge gelen soň näde baýarja onu bir aýdym aýtmadym men häzir. Ölüp galýan o, dogrymy aýdym. Dogry. Şu mesele boýunça diýjek bolýan bir pir adamyň gaşyna bardyklar. Türkmen halkym gowy Yarjan pir. Näse 100 ýaşynda şowat. Allah nesip etti, bar patasnalyk dowasyn. Näme zorlaňma köşekdi ýa-da. Pirim soraw ýok, salamyňa geldik, bir pataň alaly dowa dilen, alalyk geldik diýdim. Ýok, sende bir mesele bar. Aýt göwnüňdäki bir mesele bar sende diýdi. Pirim aýtsam diýdim, aýdym sady ýalňyş diýerler. Şu mesele diýdim, ýaman känden bäri içimde çözülmän ýatyr. Bizem diýdim, bagşylykdan diýdim, çağıryklayat, eger ýalňyş bolsa ýalňyşlygyny aýdyp beriň. Başga kär ders günümde görürsen diýdim, şu mesele şu towaryň jogaby, adagydyk. Şunu diýdim, hiç kim maňa diýdim. Nokot goýup berip bilmedi aýpyrim diýdim, içimde galy şu näme diýdim, mudama diýdim. Anjadyp dur men diýdim, soraw diýdim. Şoňa näil garaýaňyz diýsem. Ay pahajım şeydi, oturdu. 10 minut diýerler, domy oturdu. Ay mysal üçin näşe diýdi, pıçak diýdi. Şunu näde tutýanam sen eliň diýdi. Şu ele buyruk berýänam sen neçiň diýdi. Şunu näde şu pıçak bilen näde bir Allah'ın ýoluna diýdi, aýdylan malyň bismillah diýip damagyny çalyp sowamadan bolýar diýdi. Ýok, gidip tertiş edip günä da gazanyp bolýar diýdi. Şu iki işe edýänem şu pıçak diýdi. Şunu tutýanam sen eliň diýdi. Şu ele buyruk berýänam sen neçiň diýdi. Şu pıçagy dogry ýolla ulansaň, dogry ulany bilseň diýdi. Sowagyny alarsyň diýdi. Ýok, ýalňyş ulansaň etdi jogap berýär. Ol bagşylygam diýmedi ýa başga kärem diýmedi. Ol umum manida Allah'dan pıçagy käre deňep şunu jogap berdi ony Şöhratjan ananyň şunu ana. Edim ýalyň muny erekdi diýen gary ýaly şu soraw gerekdi de göndüler. Onun öňüm meni edýän kärimde ýalňyşlyk goýbermejek bolup jyrjaşýarmy ondan soňra hasamanyň ýanky käriň öz içiniň edebine, sözüniň edebine näme diýen? Özüň alyp barmagyň edebi tahna. 22 000 edebi şu magtumullarlaryň halepadan köpçüligi bararlar. 2 kulüp diýär o. Köpçüligi salam berip girýär eken, köpçüligi egilip diýe ýüzü galan o eken ýerden. Edep de diýjek bolýan. Şu taraplaryň hemmesini wana dogry alyp çek bolyp ýetýänler o dost. Adamçylyk ondan moş bir ýalňyş ýarym ýalňyş gitse gidýändirim ýa. Dogrusy toyun soňuna diýilýär da, başyn plan aýdym beräý diýilýär, şu toyun bar derediň bir gapdaly iň soňky haýy edilýän bir aýdym. Bir gapdaly bolýan momentler bolýar da. Onuň üçin toy ýere inimjan bolly ýap diýip dursa. Olam aň bir aýdym aýdyp ber diýip dursa. Ýok, seni borlay bir aýdym. Düz täzeden aýdalýan, onuň üçin toy ýerler, restoranlar aň wagt bolýar, paýalyp şey. Diýjek bolýan bir gownet galýan dinleýijilerimiz bolýar da halkyň içinde ondan. Şonum galyrmajak bolýan da şonýal bir senden anjasa bar anyň. Şo içime salyp berýänler o, duýgusal men aslym özüm bar. Näme duýgusal ýa-da men ýene şol ýaşy teleýilmini ýadan gepleşigimi agdasym gelýär. Ýadyňa düşýärmi, düşenokmy? Bir soraw beripdim, gepleşigimi diňe aýdymçylar sagır ýadymda. Şonu aýdymçylara soraw hemmesine de şu towar bilen ýüzlenýärdim. Aýdymçy üçin näme der bol? Onuň etata aýdylýan
Berleyen jogaplar södgü bolmaly, ilki bilen tebigy ses bolmaly, o södgü bolmaly, gowtadanna bolmaly, gowtaz hiň bolmaly, her kim bir hil jogap berýär bol. Şonu beren jogabyň menne täsir galyr diýýär, ama üstünden görýän bir 15-16 ýyllar geçipdir. Ýöne şol jogap men beýnimde şeýle bol galypdyr hakydamda. Sonuga diýişgäri esasanam aýdymça duýgusal bolmaly diýipdiň-de. Duýmany töwerengde gözelligi duýmagy başarmaly. Iň bärkisi şu dogup barýan güneşi yapragyň ýüzündäki çyýgy duýup bilmese, ol aýdymçy bolmaýar. Şoňa bir kitaplarda okaýdym. Bilem o şo günlerde bir gün şo gepleşikde aýdan sedim. O men özüm alyp barjam bolsam, goşuya diýenim bolsam, kitaplar okuyanym bolsam, şo jogabyň meni hayran galyrdy. Indi Pelwan Halipa, sowalarym bilen ýüzlendim, halkam jogaplardan kanagatlanandyr diýip umyd edýän. Şoraçan şunu halk köpçülüğüne şular ýalyň galyr ýa-ni tugalym uly edýän ilkülen näse sag bol. Şular ýa para hat ýurtda näme hormatly arkadaşlar gahryman serdadymyň saýasynda. Näme türkmen ýyl toýly mekanlamy damada. Şul bir ýurtda toý tutulmak üçin şo ýurt para hat bolmaly. Gaty dogry. Ene yedigen video studiýasy bar, owazyn platforma bar bekjan. Edýän işlerinde olanlar kän sag bolun. Durmuşda ullakan üstünlük. Yenek günlerde yenek täzeliklerini bilen Allah jan näme ýylygyna hyrmat edip durun, egenlerip durun. Bizem çağırın, bizem mehman bolup dururuz. Hawa Halipa näme näçe aýdym aýtsaňam, näçe goşşak gosaňam, ýa-da näme hil şolar ýaly gurrun etseňem, ýadygärlik ýadga galyrylmasa, ýene ýanky howasyň gidýär-de. Şu ardygulaňa, şu näme diýeň bir gowy alkyşlaryňa bilen tüýsürekden goşulýar. Bekjan, janyň sag bolsun. İşiňiz sünni bolanda. Sag bolun. Mehriban tomaşaçylar, Yedigen video studiýasy owazyn platformasy bilen bilelikde taýinleýän günlerde bir günatly gepleşigimi diýip, wada berşim real Pelwan Halmuradowyň ýerine ýetirmegini aýdym bilen jemleýär. Ýöne aýdymdan geçmeden ozal. Ýene de Pelwan Halmuradowy öz döreden şeýlerak fikrlerimi size ýetirýän. Gazma dutar kyrşy bilen kän magşyny gowlansyň sen, penni ýaýlan şemalyny owaz bolup şuwlansyň sen, şonuň üçin ýyl içinde Pelwansyň sen, pelwanlygyň görköz bugün taryply diller sana. Ýör bagşy. Yaşlıkta kerkılat arzu edilýär, ýene olan bari baranok başa. Olan käsi kursa, onda garrasa, käsem siňip gidýär, töwerek taşa. Olan käsi kursa, onda garrasa, käsem siňip gidýär, töwerek taşa. O sevim, canını heyecana salıp, seherler doğuyanlardan yıldız olup, bir denem gayip bolýar, jahan ýagtylman, dan yıldızı ömrü daya ömrülüp, bir denem gayip bolýar, jahan ýagtylman, balt yıldızı ömrü daya ömrülüp. O sevim, menim sen hattaky arzum lelem, yürekde garrady diýsem ýalňyşman. Onun üçin seni yetmen günäkär, günäkärdir goýberen ýalňyşlam. Munun üçin seni yetmen günäkär, günäkärdir goýberen ýalňyşlam. O sevim, Günçam diýmänide dilim baranok,
Çünkü sen menki däl bugün özbaňma ýasaýyn. Dan yıldızı bolupsun bugün özbaňyň. Menem arzularymyň ömürge ýasaýyn. Baht yıldızı bolupsun bugün özbaňyň. Menem arzularymyň ömürge ýasaýyn. O sevgim, oh, hey, oh sevgim.